2025-nji ýylda Türkmenistanyň sanawyna girzilen Altynbaş Universitetine bu ýylky taliplerimize iň esasy we iň wajyp maglumatlary bu videoda jemledim. Mehriban ýyldaşlarym, gadyrdan dostlar, doganlar, mehriban enatalar. Size çağalaryňyzy, deň duşlaryňyzy Altynbaş Universitetine registrasiýa etdiren bolsaňyz, bir an önce Türkmenistandan ýyllyk töleglerinizi tölemegiňizi maslahat berýäris. Sebäbi Altynbaş Universiteti bize beren maglumatyna görä 10-njy aýyň 30-na çenli okuw tölegini tölemedik studentlarimizin öğrencilik durumunu pasif etjekligini habar berdi. Egerde siz şu wagt tölek etmedik bolsaňyz 45 gün ýaly siziň wagtyňyz bar. 45 günün içinde ýyllyk töleklerinizi Türkmenistanyň bankyndan töledip, kiftansasyny universitede eltip bermäni unutma. Ve şular ýaly maglumatlardan peýdalanmak isteseňiz, Ilym we Bilimiň adresi Alazim Danışmanlygynyň profildäki bellenen nomorlaryny jaň edin ve bize agza bolup like basyp kommentariýa basmanda ýatdan çykarma.